Salam ýaşlar, täze toplum gepleşigini dinleýärsiniz. Pragadaky studiýada siz bilen men Sahra. Gepleşigimizde Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryny tamamlanan ýaşlaryň iş tapmak mümkinçilikleri, olaryň şol döwür başdan geçiren tejribeleri barada geçiren söhbetleşigimizi eşdirer. Bu biziň şunkü gepleşigimiziň esasy temasy bolar. İşi yerleştirdik diýdiler ýöne uborçda olaryň uborçda bolsa gelen aklar da ýokary kujaýlaryny tamamlap işe däle masterlyk derejesini almak üçin ýokary koý yerleşmek isleýän ýaşlara bolsa Awstraliýada stipendiýaly okum mümkinçiliklerini hödürleýän programma barada taýýarlan maglumatymyzy eşdirer. Şeýle-de gepleşigimizde mobil telefonlaryň oňoýly we oňoýsuz taraplary, ondan ýaşlaryň peýdalanyşy barada marly deňduşumyzyň berjek gürüňlerini eşdirer. Ziyan tarawa var, o tarawa var. Ziyan tarawa dogry. Ýaşlar köp. Gepleşigimizin ahirine olsa heripde orşaýaly türkmen ýaşlarynyň käbir sosial ulanmarynyň işçilik barada taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňize hödürläris. Täze tokuna başlaýas. Täze tokun ýaşlar gepleşigimiziň şu tanynda Türkmenistanda, ýani ýurdun içindäki ýokary kujaýlaryny tamamlanan ýaşlaryň işe yerleşmek mümkinçilikleri ýa-da iş tapmak mümkinçilikleri barada gürüň etmekçi. Şu aýyň başynda Türkmenistanyň bir näçe ýokary kujaýlarynda uçurumlary dawaraly ýagdaýda öz başlyk durmuşa uratmak boýunça çäreler geçirildi. Bu dawaradan soň ýokary kujaýyny tamamlanan ýaşlaryň aglawasyna işe yerleşmek meselesi keserip durýar. Ýurtdan gelip goşan maglumatlarda ýurdun käbir ýokary kujaýlaryny tamamlanan ýaşlaryň öz okujaýynyň berilen ýörite ýollanma bilen işe uradylýandygy, olaryň öz alan bilimine görä işe yerleşýändikleri aýdylar. Emma ýurdun käbir ýokary kujaýlaryny tamamlanan beýleki ýaşlaryň bolsa öz başlyk işe yerleşmeli bolýandygy, şol döwürde de öz uğru boýunça iş tapmakda kynçylyklar bilen ýüzeyde bolýandyklary aýdylýar. Eýsem türkmen ýokary kujaýlaryny tamamlanan ýaşlaryň işe yerleşmek mümkinçilikleri nähili? Olar şu ýokary kujaýlaryny tamamlandan soň nähili tejribeler başdan geçirýärler. Şunki gepleşigimizde bu soralar barada, ýani şu tema barada gürüň etmek üçin studiýamyzda kardeşim Merdan hemde Aşawata kawarçymyz Murat Turwany şeýle-de ýokary bilimini Türkiýede dowam etdirýän Bahar mehman edýäs. Gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ ol Sahra. Murada ilk bilen sizden başlaýalmy? Häl hem belläp geçdim. Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynda uçurumlar dawaraly ýagdaýda öz başlyk durmuşa uratmak çäresi geçirildi. Indi türkmen ýokary kujaýlaryny tamamlanan ýaşlar şondan soň olaryň işe yerleşmek mümkinçilikleri nähili? Bu döwürde näil tejribeler başdan geçirýärler? Sahra, doğrudan şu ýokary kujaýlaryny tamamlayan ýaşlaryň ömürinde şu iş tapmak problemasy ýetip durýar. Sebebi yan kaýçysyna ýaly käbir ýokary kujaýlaryna ýöňelme berilýär. Hem-de şu ýolun esasynda olar 2 ýyllap şu elade işlep, şondan soň diplom alyp bilýärler. Oňa atsabyk diýerler. Akaýyna bolsa berilen okşanýarlyk ýolunma şol sebäpden ýanky ýollarma berilýän ýokary kujaýlaryň tamamlanan ýaşlar öýleri iş tapmalylar. İş tapmak bizim ýurdumyzda entäň bir kynçylyklary bar. Esasan şol transparentlik, paraxorluk ýaly problemler bar. Mesela üçin bir işe girecek bolsaň, hökman para bermelýärler ýa-da tanış görmelýärler. Onuň şol sebäpden kolonkiýa ýerlerine iş tapmak kyn bolýar. O da bolsa öýlerinde ýanky diplomlary atrabot etmäne ýa-da şol diplom 2 ýyllyk atrabot etmäne mümkinçilik türünde ýaşlary. Şol wagtda käbir hünärler boýunça spesialistler ýetmeçilik edýär ýurtda. Mesela üçin lukmançılık uğrunu tamamlanan ýaşlar şu wagt köp politikalarda, balyşlarda öwüslen kabul edip, ýöne muharamazdan şu ýaşlaryň ýokary kujaýlaryny tamamlap başga uğurlar boýunça işleýänleri az däl. Murada häli iş tapmakda bir näçe kynçylyklar bilen ýüzeyde bolýarlar diýdiňiz. Şol kynçylyklardan baş alyp çykmak üçin nämeler edýärler? Esasen şu yan kaýçysyna tanış görmelýär ýa-da para bermelýär. Ýurtuna rahmet birjeler amma döwlet edişi. Olarda ýurtçylar bar bolýar. Köplen şaratdy. Olar şol boýunça da iş tapýarlar. Hususy kadr agentlikleri bar. Olaň usulyna iş tapşyk bolýanlar bar. O taýda ýa hususy kadr agentlikleri bir şol agentlik iş tapýarsa, ýa resmi taýdan olar aýlyklardan şu 50% birinci aýlyklardan şu agentliklere töleýärler. O taýdan tapýanlar näme soňky bu köpelerde
Yani muar Ramazan en son iş yeri şu an hati tüm problem var burada tapmak. Onu Murada yakynna diýsem şu bir näçe aýyň içinde Türkmen medeniýetine şeýle maglumatlar çykdy da meselem 40 000 çemesi iş ordunyň ýeteni okdy barada. Onu şeýle maglumatlar bu barada näme diýip bilirsiňiz? O maglumatlar var, fakat berilýär, o dogry ýöne köplençe o geçen hökümet maslahatynda da yurt boyunca şu yanvar ayından beri işe ukuyuplu ilatın proporsyonel olarak adama iş taklanı vardı, kafavat verdiler. Yani onun arasında yaşların yaşadığını ya da yaşı unların yaşadığı vardı maglumat verilmedi. Murada beren gürüňleriniz üçin sag bolun. Ne bahardan sorasym elede bahar Türkmenistanyň medüçilşalarynyň birini okuny tamamlap häzirki wagt Türkiýede medisina urundan okuny dowam etdirýär. Bahar sen Türkmenistanda medüçilşany tamamlanynda işe yerleşmäge synanyşdyňmy? Synanyşan bolsaň näil tejribeler başdan geçirdin? Men finanslarım gönü Basayuk'ta üniversitede okuyacak olan için şu an için gönü Türkiye'ye gittim yana kurslarım finanslardan bilen şu men meselen uçarımda medüçilşan şuna nahatte menle uzda vakti ovadan gelenlere rahat olur biraz ansatörler sağlar bir kişi ova diyorlar bunu devlet olur işler uğru ya da şu tak olur mistrada olur ya da şu yerde ayonu şehirde bu toranlar için hafifin şehirde kent sekreteriya tamam şehirde rahat aileler biraz kendi ulu balinalarda rahatlarda şu için olur var rahat işi yerleştirecek diyorlar yani bak uboşta onların uboşta valası gelen aklarda yani medüçilşan oturdu mistrada valası geldi şu için şu mistrada para şehrin içinde balinalarda işe girmek için sonra tanıştıklarından ya da şu pul verip şeyle girdiler. Yani öz uğru boyunca iş tapmakda kıyınçılık çekýärdiler, şeýlemi? Hava. Medüçilşan oturup yana da devlet onları şu alacak bolýar, uboşta edip işletsek bolýar, hani pul vermese adetine ya da tanışığı olmasa öýler şeyle uğraşacak bolýarlar. Yani onlarım şu mistrava işe gidecek bolup ondan pul berýärler şäherdekiler. Sağ ol Bahar beren gürüňleň üçin. Studiýada kardeşim Merdanym mada. Merdan sen Türkmenistana aşawadyň halkara Türkmen Türk Üniversitetini tamamladyň. Sen üniversiteti tamamlanynda işe yerleşmekde näil tejribeler başdan geçirdin? Şu tejribeler biziň bilen paýlaşaýsa. Bolar tekrar ilki bilen öz hünerim boyunca aňarda dursun umuman iş tapmakda men ören bir kynçylyk çekdim bastı. Sen bastan ayak gurun edilende okuwu turba gulluq etdim. Gullukdan soňam elbetde öz hünerim boyunca iş özleýäňde endi okuwda gurun bir iki kitap artykmaja koýan, bir ki ihlas edýän bir ýurdum peýda bolsun, öz hünerime görä bir peýdam diýsin diýip. Men hünerim boyunca näme halkara atnaşyklar we diplomatiýa. Birinci barın Kakan Gapimam elbette Türkmenistan Daşary işler ministrligi boldy. Şoň anketam rezümem taýýarlap berdim. Endi öz deň dostlarym wara uny waýtdygymda bir kidile artykma söýlendi, okuwda da bir deýişlikde bir gowy kapdym, bahalarym mowty. Emma so taýda maňa hudurlan wezipeleri hasa urs hudurlaman seni şol ýere almagymyz mümkin diýip ulumturuk bilen aýdan wezipeleri ýanky baharyňym hem aýdysany halkara üniversitetde taxty süpürýän, kitap taşaýan laborant hökmünde maňa wezipe hudurladylar. O da mümkin diýip de iň son netijede de mümkin bolmady, hatda şoňa da meni münasip görmediler. Soň ýa-ni kardeşim Muradym bellap geçdi, üniversitede oturan soň 2 ýyl hukman abrabotka etmeli, 2 ýyl iş tejribem bolmaly diplom almak üçin. Soň zähmet birjasyna hasaby durdum, işe girmek üçin ondan hiç kim netije bolmady, barp durdyň ne, durmadyň ne. Soň indi işlemelde okuw oturdum diýme. Eýdan soň bir mekteplen gaplaryn kakyp başladym. Bir iň bolmanda molim bir bolaryn diýip de we ýa kaýsy meni käbir dilleri bilýän birinde hünerime molim bolmagy mümkinçilik berýär. Emma baryn mektebimde de bolar seni mektebe alaly, ýöne elbetde üstüne bermeli zat para tambaty, ýöne mektebe alnanda da seni biz stat boýunça zähmet molim edip alarys, ýöne sen esasy wezipeň çaglary köpçüliklerin çärlerini gatnatmak bolar diýdiler. Ay onda da elbette lapyň bir näme keç bolýar, sebäp sen okuwyň 4 ýylyny 5 ýylyny näme höwet edýän okuýan, soň hiç kime gerek däl bolup çykýar. Soň indi öz deň dostlarym ýany husus firmalara ýetip başladym.
Elbette aldylar bastı, iň bir näme kıyasmam ýas, bir iş tejribem ýok, bir kiçirak orunlar aldylar ýöne. Wagtyň geçmegi bilen belli bir derejede şu hatda direktoryň orunbatary ýany orunlarda gelip ýetdim şu halkary kärhanalaryna Türkmenistanda işleýän. Soň diýjek bolýan şu da Türkmenistanda sen näil gowy okusaňam, näil bahalar alsaňam okuw gutorunyň bilenim öz hünäriň boýunça iş tapmak gaty kyn bolýar. Soň käbir ýaşlar okuw döwrem şeýle ýagdaýlar görüp okumak höwütem olara gaçýar. Soň men öz tejribäme şular ýanyk, men iş tapmakda öz alan bilimimi watan üçin, ýurdum üçin ulanyp bilmedim, has dogry ulandyrmadylar. Merdan häle meselem öz urun boýunça, öz hünäriň boýunça iş tap bilmedim diýdiň elbetde. Ine iş haklaryny gödäňne tutandy näme aýdyp bilersiň? Meselem elbetde aýdyşyň ýaly Rahmet muallimi hökmünde iş aljak bolurlar diýdiň mektepde ýa-da taxta süpürýänçi ýaly bir kärde işe berip aljak bolurlar diýdi. Aýlyk haklary nähilekden kanaatlanarlymy ýa-da umumyň bu barada näme aýdyp bilersiň? Instagram'da dolu uğurlarda işlemelim için neme anık maglumatım yok. Ýöne husus kärhanalary göre seredende o döwlet guramlarynda işleýän işçilerin aýlygy etdilerçe az. Sebäbi bir halkary nebitgat korporasiýasyny işledim Türkmenistandaky filialynda. Şunda görýärdim da şu husus firmanyň töleýän aýlygy bilen edil şu firmanyň işini edýän döwlet guramasyndaky işçilere bir 2-3 daha pet aýlyk tölenýärdi. Merdan sen pikiriňçe ýaşlara öz hünäri boýunça, öz alan bilimi boýunça işe ýerleşmekler üçin özüň şu tejribeler başdan geçirdiňde näme maslahat berip bilersiň ýa-da umumyň näme edilse gowy bolar sen pikiriňçe? Aýnda ilkinji etmeli zat sähra bir hökümet resmiýetleri soraw bermelim kändiň özüni 10 ýyldan ýurdu näil ýagdaýda görmek isleýärler. Eğer bir ösen devlet, bir neme dünya derecesinde hakik manada o televizorda yönü üstlük ya da dünya derecesinde akrar edilen devlet diýmeň deregine däldi hakik manada bir ösen devlet görjek bolýan bolsalar, elbette okan ýaşlary, okap bir bilimli ýaşlary neme hökümet wezipelerini çekmeli. Men köpden dostlarymam ýan gaýdysymyan bir aýlyk günlük neme husus firmalara göre az ýöne şu hakik manada öz milletine, watanyna hyzmat etjek adamlar bar. O aýlyk meselesini bir gyra atypym. Emma hatta şularam alan oklar, işleden oklar, esasy berdi neme islegdem kendi, yani döwlet özüni nirde görmek isleýär hökümet, yani 10 ýyldan 15 ýyldan. Sağ ol Merdan beren gürüňleň üçin. Bahar sen goşmak isleýän datlaň barmy? Men pikirim boýunça aňyrda okuw hiç ýere şansy görüşmär. Tamam, daha yani yok yani nereden aýdýaly, yani hiç kim howasam yok ha okayanım bir ýere gele, okamayanım bir ýere gele hiçle. Şanslar yani anada öğrenciler hem Meksikan okuw ünsürler okuýsy. Bu da hani gitgide mesela üstüne tatil berýär. Bir Türkmen ýaşaýdy hökümde Bahar sen pikiriňçe şu ulgamda ýa-da şu budakda nämeler edilse gowy bolar, sen islegleriň näme edilen gowy bolar diýip pikir etýäň? Men pikirim boýunça iňormanly şu okayan üniversitet döwründe ýa-da işte uçuşlar okayan döwürlerinde okayan adamlary iňormanly öýle döwlet gowýerlerde işläse gowýerlere alsa täze okudy biraz bilýär beýleklerde tapawsy ahlynklerde şu başga ýurtlarda da hemerde üniversitetlerde okayan adam tapawutly. Türkmenistan'da şeýletlere düzeltmeleri ve iňormanly okayan adamlary o ýere getirmeleri. Bahar beren gürüňleň üçin sag ol. Murad aga siziň goşmak isleýän datlaryňyz barmy? Belki siz ýurduň içinde otursaňyz da has gowy düşünýänsiňizdir ýagdaýlary. Belki şeýle edilen ýagdaýyny gowy bolar diýip pikir edýän garaşlaryňyz bardyr ýa-da umumyň ýurduň içinde ýaşlaryň öz garaşlary bardyr. Hatta şu 2010-njy ýylda Türkmenistanda neşe kesýär, görüş harf bir anlıklarında. Son netijesinde Türkmenistan'ın şu neşekeslik neşe teografi ağırlığı. Aslında yok olma derecesinde yetti de. Onu son yalık görürsem para horluğu, korrupsiya karşı anlıklarında şu iş tapmak problemi ya da başka eylek problemlerin çözüleceği görünüp duranlar. Onun son esası hükümet etmeli şu korrupsiya, para horluğu var görüşmeli. Son ýok bolsa şu problemler aýyrlanmaly öz-özünden. Sebäbi işlenip bir edarada bu spesialist işler gerek.
Ýöne şol edaranyň ýol başçysy häzirki döwürde şol ýanky salis gerek däli, oňa şo iş ýerini, şo edarasyndaky iş ýerini tapmak biljek adam berip. Ona kimde pul bar bolsa, ona şonun işi alýar. O da ýanky düşünmälik şonu aýlap oturýar, şo taýda işin goýuplar. Ne arada bir başoğlu ýokary hujaýyny gutaran, o Hocalyk Üniversitetiniň gutaran küçük nagalla. Şol şuwar häzir kommersiýa dukanyny satyjy bolup işleýär. Başoğluň ştat gelip paýdat aşawada gelip. Aýan şo dukany alýan alygam bir 600 manatdan raz geçýärler. Ondan o taýda şolda maşgalaryň şurada ýaşaýar. Ona şoňa diýenler şo vilayetimiziň desem günärim boýunça ölen günärim şo o Hocalykda şo günärim boýunça o taýda iş ýok diýen oýun bar diýär iş. Ýöne pul tölemeli. 2000 dollaryna arqan alýarlar. İçerisinde de var şol bar ýüz tutýan adam var bir baş. Onca o bilimi o ispatu diýilýär. Orta okunya ýetdiňi gutaran adamyň bilimindäki adam şo taýda başlyk bolup oturýar. Şolum diýen işden boran okdy. Oňa ýokary bilimi bar. Näşonal ýagdaýlar köp duşýada, ölen o ýerlerine ören ýerler ýagdaý şoda iş ýerini tapmak. Paýtagtda da var. Näçe? Murada beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Merdan Bahar, Murada, ähliňiz gepleşimde atnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Saňa sag bolsun. Sağ olun. Sen sağ olun. Ýaşlar türkmen ýoşlaryny tamamlanan ýaşlaryň işe ýerleşmek mümkinçilikleri barada ýokary bilimli Türkiýede dowam etdiren deňdoşumyz Baharyň kärdeşi Merdanyň öz başdan geçiren tejribelerini we Aşgabatda habarçymyz Murat Turwanyň beren gurulmagyny dinlediňiz. Ýatladyp geçetmeler gepleşimde atnaşan mehmanlarymyzyň garaşlary bilen ılalaşmaýan bolsaňyz ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän datlaryňyz bar bolsa, bizi jaň ediň, SMS ýazyň. Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Gaýtalaýan 7926 236 04 55. Inniki gurung netjek temamyz bolsa ýokary hujaýlaryny tamamlap işe dälle masterlyk derejesini almak üçin ýokary ku ýerleşmek isleýän ýaşlar barada bolar. Ýagny International Water Center, ýagny halkara suw merkezi Awstraliýada masterlyk derejesini almak isleýän ýaşlara stipendiýaly okuw mümkinçiliklerini hödürleýär. Bu okuw arda kabul edişlik 1 awgustda çenli dowam eder. Häzir bu barada taýýarlan giňişräk maglumatymyzy etjäs. International Water Center, ýagny halkara suw merkezi Awstraliýada masterlyk bilimini almak üçin halkara studentlerine stipendiýaly okuw mümkinçiliklerini hödürleýär. Gurung edilen merkeziň stipendiýaly okuwlaryny arda kabul edişlik 1 awgustda çenli dowam eder we oňa kabul edilenler 2015-nji ýylyň fevral aýyndan başlap okuwa başlarlar diýip Scholarships for Development web sahypasynda habar berilýär. Halkara suw merkeziniň masterlyk stipendiýalary integrirlenen, ýagny birleşdirilen suw üçinçiligi boýunça masterlyk derejesini almaklar üçin her ýyl ýerli we halkara studentlere berilen Avralia stipendiýa programmasydyr diýip gurung edilen web sahypada bellenýär. Integrirlenen suw üçinçiligi boýunça masterlyk okuwlaryna kabul edilen studentler Awstraliýanyň Brisbane şäherindäki Queensland Uniwersitetinde okarlar. Gurung edilen web sahypada berilen maglumata görä Global Water Partnership, ýagny global suw hyzmatdaşlygy guramasy we halkara suw merkezi tarapyndan dolu stipendiýaly okuwa 85 ýurtdan jemi 4 adam kabul ediler. Web sahypada studentleriň Awstraliýadaky okuwynyň saglyk ähtiýaçlandyryşynyň viza çykdyjysynyň we 15 aý üçin jemi 20 000 euro möçberindäki stipendiýanyň global suw hyzmatdaşlygy we halkara suw merkezi tarapyndan üpçün ediljekdigi bellenýär. Agdalan bu gollawlar okuwa kabul edilmegi gözüňünde tutulan 4 studentiň ikisine beriler. Ardata kabul edilen beýleki 2 studentiň okuwynyň we saglyk ähtiýaçlandyryşynyň çykdyjylary bolsa halkara suw merkezi tarapyndan beriler. Maglumatda agdalan stipendiýadan peýdalanmak üçin studentiň Queensland Uniwersiteti arkaly integrirlenen suw üçinçiligi boýunça masterlyk programmasyny hem arda tawşyrmalydygy we oňa girmek üçin talap edilen düzünler bilen tanışmalydygy bellenýär. Bu stipendiýaly okuwa girmek üçin abiturientden onuň masterlyk okuw programmasy bilen uğurdaş ýokary hujaýyny gutaran barada diplomynyň ýokary hujaýyny tamamlanandan soň masterlyk okuwyna degişli uğur boýunça 2 ýyl iş stajynyň İngiliz tili boýunça usatlyk derejesiniň bolmalydygy talap edilýär. Awstraliýada masterlyk okuwyna arda tawşyrmak üçin goşmaça maglumatlary www.watercenter.org email adresinden okap bilersiňiz. Ýaşlar häli hem beýlep geçişmeýärler. Awstraliýada masterlyk okuwyny okumak isleýän bolsaňyz howlugyň
Sebäbi bu okuw programmasy diňe 1 awgustda çenli ardalar kabul edýär. Bu okuwa arda tawşyrmagyň düzgünleri barada has giňişrak maglumaty Scholarships for Development adly web sahypadan tap bilersiňiz. Mälumşaly mobil telefonlar dünýäniň ähli ýurtlaryna diýen şortany Türkmenistanda giňden ulanylýar. Türkmenistandan gelip boşan maglumatlarda käbir enatalar mobil telefonyň ýaşlary oňaýsy täsirleriniň bardygyny aýdýarlar. Käbirler bolsa prezidentler bilen wagtal habarlaşma üçin amatlydygyny bellep oňoýludygyny taýýarlar. Eýsem mobil telefonlar olaryň oňoýly we oňaýsy taraplary. Onuň ýaşlaryň peýdalanyşy barada ýaşlaryň özleri näme pikirde? Türkmenistan habarçymyz Sultan Açylova bu sora bilen gyzyklandy ve Mary welaýatynyň Bayramaly etrawyndan özüni aýtlyk diýip tanıştyran 23 ýaşly tikinçi deňdoşumyz bilen söhbetleşýärler. Bizim yurdumuzda internetin ösmegi bilen ýa-ni mobil telefonlaryň köpelmegi bilen mobil aratnaşynyň ýoly goýulmagy bilen ýaşlaryň durmuşynda nähilek ütgeşmeler boldy. Bizim ýaşly neslimizin şoňa garaýşlary iki türlü da. Şuny ýaşlaryň şu täze tehnologiýalary öwrenmegini, şu internet ulgamyna girmegini, ellerinde mobil telefonyň bolmagyny oňlaýan ýaşlarymyzdanma, şuny oňlamaýan ýaşlarymyzdanma. Şubarada ýaşlaryň pikiri nähilek, şuny ýaşlaryň arasynda şu nähilek ýagdaýlar döretdi. Men pikirimçe dogry ýaşlaryň aýtjanlary olaň ziyan tarawy bar, gowy tarawy bar. Ziyan tarawy dogry. Ýaşlaryň köp ünsüni alýar. Yani okujak ýaşlar okundan ünsüni bölýär. Men pikirimçe peýdal taraplarym bir-biri bilen habarlaşyp, bir-biriniň ýagdaýyny soramak edil. Görenýär bolmasa da daşarlykdan da ýagdaýyny soramak. Ol tarapdan men pikirimçe gowy peýdasy bar. Hemem ýaşlar internet ulanýarlar. Olar arkaly näme düşünjeleri indiki ýaşlar men pikirimçe giňeýär diýip düşünýände internet arkaly köp zatlar daşary ýurtlardan öz ýurdumyzdan da şol gerekli bize gerekli fasonlary, zatlary şol internet arkaly özüne alyp bize özüne dikinçi bolanmyza köp onu sosyny göçürüp alyp özüne ulanýas. Biz üçin peýdalary, ýaşlar üçin de köp peýdalar bar diýip pikir etjen. Ýaşlaryň düşünjeleri giňeýär, gözetimi giňeýär onsoň. Ýokary okuw mekdeplerini saýlap bilýärler, şol ordan taýýarlanyp şol ordan internet arkaly okuw mekdeplerini taýlap bilýärler. Ýa-ni ýaş oglanlar, gyýylar, söýüşýän gyýylarym şu mobil telefonyň üstünden söýüşýär, tanışýar diýýärler. Ýaşlaryň arasynda şular ýaly gatnaşyklar bolýarmy? Bolýar diýerler, bolýar kadiýen. Şu eşitýän öz dowamında da bolýar, şoňa bolýar arasynda durmuş gurýarlar. Şeýle gurulan durmuş gaýym bolýarmy, berk bolýarmy? Şeýle durmuş edilmeýän eşitýänlem, görenlem gowy berk bolýar, bilmedim soňunda olan özlerine bagly. Näde teredin şu mektebe okuwçy çağalar şu mobil telefonly barýarlar, näme mugallim şolara ýa-ni gadagançylyk giretse de şonu girilip çağalar mektepde oýnaýarlar, tapak wagtda oýnaýarlar, şeýdem okuwdan ünsi bozulýar diýilýär. Şular ýaly fakatlar bolýarmy? Bolýar, bizim hem okaýan wagtlarymyz köp bolýardy, köp duşýardyk. Öz klasymyzda da etýärler bar ýöne oňal etmeli, bize oňal edem doktuk, ol döwürde edil. Telefon da ýokdy, el ýöne kärlerinde bardy getirýärler, ýanlarynda samolumlar hem girmän kasapaga ýöne barlap salýardylar köplenç. Onsoň barlap salýardylar, soň känç berýärdiler, ýöne okuw döwrü götürmek bolmaýar. Habarçymyz Sultan Açylowanyň marly deňdoşumyz Aýsylyk bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Ýaşlar mobil telefonlar olaryň oňaýly we oňaýsy taraplary. Ondan ýaşlaryň peýdalanyşy barada siz hem öz araçlaryňyzda biziň bilen paýlaşyň. Hat email belgisi adatradio.org email adresimde hat uradyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. Häzirki wagtda Braziliýada futbol oýunçy dünýä çempionatynyň dowam edýändigini bilmeýän ýok bolsa gerek. Bu çempionatyň 8-nji iýulda oýnanan futbol ýarşynda Germaniýa Braziliýany 7-1 hasap bilen ýeňdi. Germaniýa bu üstünligi bilen 13-nji iýulda geçiriljek final ýarşyna gatnaşmagy hukukadanan ilkinji futbol komandasy boldy. 8-nji iýulda Germaniýa bilen Braziliýanyň arasynda oýnanan bu futbol ýarşynda nemisler ýarşyň birinji ýarymynyň 18 minutynyň dowamynda jemi 5 goly, olaryň 4-üsine 6 minutynyň dowamynda
Brazillerin derwezesine saldylar. Futbol ýarşynyň ikinji ýarymynda bolsa Nemis komandasy ýarşyň 69-njy we 79-njy minutlarynda ýene 2 goly Brazil komandasynyň derwezesine salyp ýarşyň netijelerini 7-0 hasaba deňledi. Brazil komandasynyň German derwezesine salan gol bolsa ýarşyň 90-njy minutynda futbolçy Oscar tarapyndan derweze salyndy. Brazil komandasy bu futbol ýarşynda dünýä meşhur futbolçysy Neymarsyz bäsleşmeli boldy. Sebäbi Kolumbiýanyň komandasy bilen oynanan futbol ýarşynda Neymaryň biline zeper etipdi. Brazil komandasynyň Germaniýada 7-1 hasap bilen utulmagy köpleri gynanyryp, munyň taryhy waka bolanyny bellenildi. Bu futbol ýarşy bilen baglanşykly ýeni bir täzelik size ýetiretmeler. Futbol oýunçy dünýä çempionatyna dünýäniň en çeme ýurtlarynyň millionlarça ýaşaýjysynyň tomaşa etmegi bu ýarşa atnaşan käbir futbolçylaryň dünýä derejesinde meşhur bolmagyna sebäp bolýar. Muny suwud etýän delillerden biri hem bu ýarşyň başlanmagy bilen onu oýnaýan futbolçylaryň sosial ulamlardaky, hastaky Twitter sosial ulamyndaky ýerleýijileriniň ummatsyz artmagydyr. Ýakyny bu barada Türkiýanyň Hürriyet gazeti maglumat çap etdi. Maglumatda Braziliýada geçirilen futbol oýunçy dünýä çempionatyna gatnaşandan soň Twitter sosial ulamyndaky ýerleýijileriniň sany aýratyn köp artan 10 futbolçynyň ady agdalýar. Olaryň birinjisi Fransiýanyň futbol komandasyny oýnaýan futbolçy Paul Pogba bolup, ol dünýä çempionatyna gatnaşandan soň onuň Twitterdaky hasabynyň ýerleýijilери öňküsünden 505 göterim köpelip 847 miňe ýetipdir. Braziliýanyň futbol komandasyny oýnaýan futbolçy Oscaryň Twitterdaky hasabynyň ýerleýijilери öňküsünden 428 göterim artyp 857 miňe ýeten bolsa, Italiýanyň futbol komandasyny oýnaýan futbolçy Andrea Pirlo'nyň Twitter hasabyndaky ýerleýijileriniň sany öňküsünden 332 göterim artyp 999 miňe ýetipdir. Braziliýada geçirilen dünýä çempionatynyň dowamında Twitter sosial ulamyndaky hasaplaryna ýerleýijileriniň sany känese artan futbolçylar barada gysgaçyk maglumatymyzdan soň türkmen ýaşlarynyň käbir sosial ulamlaryndaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyzy etjäs. Twitter sosial ulam bilen gürüňmizi dowam etdirip bu ulamyň beýençi ýazyfatly agdasy tarapyndan paýlaşylan bir tweeti siziň bilen paýlaşatmylar. Sebäbi bu sosial ulamyň beýleki türkmen agdalary tarapyndan iň köp jogap alan tweet diýse-de boljak. 30-njy iýunda boş biderek geçen bir ýyl gördüňizmi? Men gördüm diýip ýazyp ýazan bu tweetine Şergo Bayram fatlagda menim gördüm diýen şonu diýip jogap ýazsa, hanym atlagda gynansak da ondan köprägini gördük diýip jogap alypdyr. Bu tesvirlerden soň tweeti paýlaşan ýazyfatly agda boş sözi adamdan adama üýtgeýärdi. Maňa boş başgasyna dolu diýip özüniň boş geçdi diýip hasaplayan ýylynyň başgalar üçin wakalara baý ýylýaly bolup görünüp biljekdigini aýdypdyr. Gürüň edilen sosial ulamyň Velmirat atly agdasy ýazyp ýazan soňky tesvirini seljermese bolmajakdygyny belläp, meniň boş bolşum siziň doluňyz ýaly diýip bir neme iki uçly belkide ýaňsyly jogap ýazypdyr. Ýeri gelene belläp geçden bu tweet 9-njy ýyla çenli 3 gede halanyp 2 sapar hem gaýtadan çap edilipdir we oňa jemi 9 tesvir ýazylypdyr. Ýaşlar şunun bilen bize berilen wagtyň soňuna ýetip barýar. Siz bilen hoşlaşmadan odal ýatladyp geçetmeler. Senlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak üçin biziň hat, email belgisi adatradio.org email adresimizde haturadyň. Şeýle-de biziň bilen Facebook we Twitter sosial ulamlar arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bu ulamlarda bizi täze tolkun ady bilen tap bolar. Öňüňizde hepdeniň çarşamba güni täze tolkunna duşýançak hoş.